Ben keledi tutuyor. Ne için gün geçiriyorsunuz çağla Birincistan'da? Ya Birincistan'da ödünü deydin lan. Kim dedi? Sen deydin. Ne mi? Var bir yalan körük senle. Ne mi dedim? Ne mi deydin? Birinci seferda şans berip bilýäňi deydin. İki aydımdan yerine yetirip bilerler ýöne ikinci rahatda. Ne mi? İkinci de vardı. Ha, ikinci tapırda eýen bolany okdy. Etdik da. Yani men sözümü idat ettiler ha. Yani özlere mara men şunu aydın da tomoşçular. Yine öz bar kaçı. Bizim jürilerimiz katı düzümsüz. Düzümsüz. Onun adı o. Kayday var öyle şu bir yercide polis tarafını görüp çıkaracak olaylarda. Sada. Sağlara yok deyip Bu kadar gördü. Ama şimdi doğumu kılıklı idat hükümetlere sorap tutacakken koy özlerini öyle tomoşçular da oradan bir elimizden gelmedi. Atlıklı seyretin hükmet. Nefip oldu. Yine tayıncak Teala Halipan kellesini tutup oturanım pikirine kaçan koyuyor beni. Şu oyunlar batın. Münden biri. Dedip oradan 6 aydan şu münden biri diye en vekilli oğlanımdan kuvvet üç kişi çıkışıyla bir gepleşin serti o da soğudu bayraklar hatta Bayraklar aytmaly. Yo. Mentek aytmaly. Önünde mentek. Sadece bir iş vereli dostlar. Şu gepleşikleri de birinci yer alacak yani yaşaacak vekil bolara. Şimdi 7 bilen 17 yaş aralığı nimet premierine. Şoňa himayetkarlara eýýamdan goşulyp başladylar. Epetçe himayetkarlar ýygnandy. Başga da näme goşuljak himayetkarlar? Başka da gepleşige sponsorluk etjekler bar orada ýa-da size bir ýatla diýär. Bizim direktorda ýazyp bilersiz, Peygamber kaýasynda men kaýasynda Döwran Kaydy bilenler Döwran Kaydy atmetdiler. Indi dedik orada eýýam noýabryň 10-15 aralykda ýa bir gepleşigimizin şoňyň doly tertibiyle tanıştırır ve şu 6 ayın devam ediyor. Nefip bolsa. Ne? Awa ýeňiçe gaty ulu bayrak garaşa, ona mene duýdur ýanlar. Gün şu wagt söz berip biljek ýeňiçe gaty ulu. Ýene burada şu gatnaşan çağlar var ya, 6 aydan ýurdumuzda täze ýyllar ýa. İnşallah. Nedip bolsa. Bizim koy şu ýyldan bizim gül wagtymyzda arkadaşlar ýerdarnyň saýasynda toýlanýan ajaýyp toýlar beýler bir. Kowy dürüme münasip bir bagşy, aýdymçy, vekillik, talant, aktyor, artist bolup yetişdirip ullakan umid edýär. Janyňyz sag bolsun. Ondan bizden daşlaşman, bizde de sizden ýakyny ýok.